54-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, näçe gije bäri geçen hepdäň başyndan yhlasyň hakynda gürrüň edip gelýäs. Sadakaň hakynda näpurm yhlasly bolmaly we şo yhlasyň hakynda näme halatlar piş gelýär. Ondan soňra-da bärde-de bir rababyty ijtimaýyda, jamaada biziň yhlasly bolmaklygymyza näme halatda bolmaly, näme reftarda bolmaly, olaň üstünde bunda gürrüň etdik. Bu gijeki gürrüňde şoň gürrüňi. Jamaada Allah teberek we taala öz mahluklary bilen biziň reftarymyzda, berhurdymyzda, kirdarymyzda bizden yhlas isleýär. Hemçinaniki bir Hudaýa sygynmaklykda diňe şoň özi bilen fakat özüne sygynmaly, ondan gaýrydan hiç bir ferýada dada ýetişýär diýen gürrüň, hatda şu sebäpler we perişdeleri ki sebäp goýupdyr, perişdeleri-de ýürekden çykaryp, şonda olar bir gözeşip duran mämur, şygadar şonda yhlas gerek. Jamaada-da Allatagala bizden şeýle bir yhlas isleýär. Ki biz fakat şo bilen bolaýly. Indi yhlas diýýäniň özi bir muhlys bolmaklyk-da sen biriniň çyndan şoňa ýürekden marahym şoň ugrunda bolmaklyk. Ynanýan bilen ynanmaýan adam parh etýär. Muhlys adam bilen nahalys adam parh etýär. Boýun alan adam bilen boýun almadyk adam parh etýär. Otam Allah tebarek we taala Kuranda nagadar ämallary aýdypdyr ki şu boýun alsa şu diýipdir. Nagadar ämallar bar ki welew inki şu tarap men ynamym ma diýip aýtsa-da Allah tebarek we taala şuň edip duran işi ynamly adamyň etmeli işi däldigini şu tada aýdypdyr. Araýtellezi yukezzibu bid-din Allah Teala aýtýar, sen gördüňmi bir adam ki kyýamaty inkar etýär. Kyýamat boljakmy? O dünýe boljakmy diýip beren adam gördüňmi? Kim şo? Kyýamat ýok diýip berenmi? O kişi ýok diýip ýok, oň gürrüňi ýok ki. Ýöne amal Allah tebarek we taala şada birsi amallary aýtýar, kişiň amaly şuny aýtýar, kişi kyýamat ýok diýip aýtýar. Fezalikellezi yed'ul yetim. Şo kyýamat ýok diýen adam kim? Ýetimi kowýan adam. Ýetime ezýet berýän adam. Ýetimiň hakyny iýen adam. Ýetime serkuf urýan adam, kyýamata ynanmaýan adam. Fezalikellezi yed'ul yetim we la yahuddu ala ta'amil miskin. Fakat öz garnyny doýanyny gözleýär. Töwereginde garyp bar, muhtaç bar, gerekli bar, eslen iňgar ne iňgar. Kyýamata ynanmaýan adam diýýär Allah Taala şoňa. Ýani eger bir musulmanda-da şu gylyk-häsiýet tapylsa, Şoň musulmanyň şä'ninden bir halys zat. Ol şeýdenlikdir oňa kafir diýlenak. Ýöne musulmanyň şä'ninde bolmaly zat däl şi. Musulmanyň şä'ninde bir sürü amallar äslen musulmandan bir beýit bir zat musulmanda. Inşa ynam ynam etmeklik ýürekden bir zada. Sen şu adamda akyla garşy barýaň. Bir adamma ynamma öwde polis bar. Bir adamma ynamy ýok. Aňyrdan habar gelipdir, ýok diýipdirler. Gaýdyber. Şuň ikisiniň maşyn sürüşi, pikir etşi, oýlanyşy, ew gözleýşi, wesabesi kalbisi fark etýär şoň. Biz şahsy özüň-de şeýle, özüm-de şeýle. Wagty ki öwden saňa biri habar berse, şundan ugrapdyrsyň gaýra Kümüşdepäň obamyzyň gaýrasyndan ol Akgalaň baryp syrasyna barynça. Syrada biri saňa gözleşip dur. Dost men ýaňy seň öw ýanynda geldim. Sen aňyrdan gelýäň, mende bu tada duň şu wagt. Hiç zat ýok, gaýdyber. Nagadar şo gaýgysyz gaýtýar bilýäň. Nagadar pikirsiz gaýtýar. Emma eger ynam bolsa, ki bir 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 gürrüň bar, habar berýär şu tada bir zat bar. Habar berýär, ýolda duş ola diýip. Nirde duka? Käwagtlar şu öwden gelýärkäň, çyrak bir ýerde. Şu öwde bar diýdi, gelmeýän geçen gelmedi. Nirde durarlygy belli. Barýaň, barýaň. Gaýgy şo saňa, şondan geçýän saňa. Bir görseň goýup gidipdir küllen, ýok. Ta kümmede barýansoň hiç zat ýok. Habar gelýär odan bar diýip, o da goýup gidipdir. Onuň Allah tebarek we taala Kuranda şu özüne görä bolýanlar bilen küllen şu imanly bilen imansyzlary Allah ta taksim edipdir. Birine hizbu şeytan diýipdir, birine hizbullah diýipdir. Leşgeri şeytan. We leşgeri Huda diýipdir. Otam şuň her gaýsynda bir ahlak bar. Hizbi şeýtanyň ahlagy belli. Ýöne Allah teberek we taala soňky aýatda şu okyjak aýatyn sure Mujadeleň 19, 20, 21 şu ila ahyryna çenli. Şu taýda Allah teberek we taala Hizbu şeýtan şeýtanyň leşgerinde gezip beren adamlaň gylyk-häsiýetini aýtýar. Hop, ol belli, ýakasy belli. Olardan başga näme hantamaň sen? Kömürden, garadan başga näme hantamaň bar sen? Ýöne yzyndan Allah tebarek we taala şi imanly men diýip beren adamlar, kyýamat bar, jennet bar, jehennem bar, hesap-kitap bar, gabra girseň azap bar ýa sogap bar ýa jennet bar diýip duran adamlaň bolmaly däl ýagdaýyny aýtýar. Sen boljak zat däl şi diýýär. Öňçäk hizbuş-şeýtan aýdaýly. Şeýtanyň leşgerinde kim gezip ýör? Euzu billahi mineş-şeýtanir-rejim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Ala inne hizbeş-şeýtani humul hasirun. Gabatdan gulak asyň, hizbuş-şeýtan, şeýtanyň leşgeri, şundan zyýan çeken jemaatlar şolar. Innellezine yuhaddunallaha we rasule. Bişek olar iki muhalefet etýärler kim bilen? Allah bilen, pygamber bilen. Ulaike fil edellin. Şolar aňyrbaş zelil adamlaryň jümlesindedir. Aňyrbaş zelil adamlaryň jümlesinde. Kim bilen? Muhalefet edýärler Allah Taala bilen, pygamber bilen. Ýagny din bilen işi ýok, halal haram bilen işi ýok, sünnet bilen işi ýok, küllen şerigat bilen işi ýok, hemme zady inkar edigini ganymat bolsa bolar. O dünýä gidip gelen barmy? Innellezine yuhaddunallaha we rasule. Bişek olar iki muhalefet etýärler Allah bilen pygamber bilen. Ulaike fil edellin. Der jümleyi zelille şol Allah Taalanyň ýanynda. Welin bu dünýede bir sylagly atly abraýly bolsa. Keteballahu la aglibanna ana we rusuli. Allah Taala şuny mukadder edipdir. Men bilen men pygamberlem hetmin üstün çykar diýipdir. Ýöne hop bu dünýe imtihan ýer, bala paýyn bolýar. Şo şu ummat islamda sen şu wagt biz şu wagt şuň pes wagtyny görüp dursa, Allah tebarek we taala her ýylda her 100 ýyldan şu ummata taryhy taýdan şu hadis sabyt her 100 ýyldan Allah tebarek şu ummata başynda bir adam çykarýar. Innallaha yeb'atu li hadihi'l umme ala ra'si kulli mi'e. 100 ýylyň başynda gelýär. Gameriden bir mujedded, bir dine bir täze bir düzgünlik, guwwat berýän adamlar döretýär. Umum şu 100 ýylyň başlarynda şul adamlar bolupdyr. Bir şoň Imam Gazali rahmetullahi aleyh. Ponsa pençde dünýeden gitýär. Bir ummata bir nejatyna sebäp bolan zat efkary Ýunanydan. Innallaha kawiyyun aziz. Bişek Allah Teala kawi bir zat, hemme zada galyp. Onda näme diýip alana basakanam şo bu dünýe imtihan ýeri. Imtihan bolmaly imanymyz, imtihan bolmaly biziň ýürek duýgularymyz musulman dogan. Hop bulany kömür da kömür. Kömrüň etjek işi belli, üstüni garaltjak. Olar näme? Şo yuhaddunallaha we rasul. Allah bilen pygamber tert. Olaň alyp barýan düzgüni dine, kyýamata, jennete, jähenneme küllen ynam ýok aslen. Emma Allah tebarek we taala yzyndaky aýatda şolara ulaike hizbullah diýipdir. Şular Allanyň leşgeri şular diýipdir. Hizbullah şular diýipdirler. Ýöne şindi Hizbullah diýip duran adamlar Allanyň Taalanyň leşgeri diýip duran jamaatdan Allah tebarek we taala bir zat bolmaýar şulardan diýip. Iddia bar ki biz Allah Taalany gowy görýäs, pygamberimizi gowy görýäs, biz jennet jähennem imanymyz bar, gabra girseň-de zendigi bar imanymyz bar diýip duran adamlardan bir zat gaýry mümkin, beýtde, gaýry mümkin zat ýagny bolmaklygy. O-da näme? Şol Hudaý bilen pygambere ters durýan hezb-eş-şeýtanmy? Şola bilen gatnaşmaklyk, şola bilen bir muhabbet etmeklik, şola bilen iýip-içip oturyşyp turuşmaklyk, şola bilen bar küllem bileje engar ne engar ki hiç bir arada gürrüň ýok ýaljak edip ýaşamaklyk Allah tebarek we taala boljak zat däl diýipdir. Indi şuny Allah tebarek we taala Kuranda muhtelif elfaz bilen getirýär. La tejidu kawmen hiç bir kowmy tapmarsyň. Yu'minune billahi vel yevmil ahir ol kowm imany bolsun Allah bilen kyýamata bir kowmy bar diýýär Allah Taala. Şu kowm imanym bar diýip aýtýar. Hamana türkmen kowmy, kürt kowmy, beluç kowmy, haýsy bir kowmy ki Türkmenistanda külli jahanda ýaşap gezip ýär. Şu kowumlaň iddiasy bar ki biz Allah Tagala imanymyz bar, pygambere imanymyz bar, biz dine imanymyz bar. Ýöne bolmar şu diýýär. La tejidu kawmen hiç bir kowmy tapmarsyň. Yu'minuna billahi wal ýewmil ahir. Allah bilen kyýamaty imanlar bolsun. Ýene-de yuwadduna men haddallaha we rasula. Dusty etsinler, muhabbet etsinler, gatnaşsynlar kim bilen? Men haddallaha we rasula. Allah bilen pygambere tersleşip duranlar bilen gatnaşsynlar, muhabbet etsinler, boljak zat däl diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan gepimi? Iman bar diýip dur. Kowmy ki iman getiripdir. Mu'min biz diýip aýtýar. Allah kyýamat imanym bar diýip aýtýar. Ýöne şu hizbu şeýtan bilen, Huda bilen pygambere ters duranlar bilen gatnaşmaly, oturyşmaly, turuşmaly, goşulyşmaly Allah Taala bolmaýar diýen. Aýet sedi çehel. Sureýe Nisada gelýär. Ve kad nezzele aleýkum fil kitab Gatdan Allah Tagala aýtýar, biz şu Kuranda hökm etdik. En iza semi'tum eger nagahan eşdasaňyz aýatillahi Allah Tagalaň hökümlerini yukferu biha we yustehzeu biha inkar edilýär, masgara edilýär. Birden-de bir ýerik barypdyrsyň diýýär Allah Tagala. Şo tada sen bir jelesä giripdirsiň, bir üýşmeleňe giripdirsiň. Bir seminara barypdyrsyň, bir talara barypdyrsyň, bir toýa barypdyrsyň, bir çakylyga barypdyrsyň, nagahan idâ semi'tum, nagahan eşidýäňiz, Allah Tagalaň hökümlerini inkar etmän durýar, arak paýlaman durýar, şerap paýlaman durýar, dutar çalman durýar, gyjak çalman durýar, ekerdun saz, sahabe tefsiri Teberi, ähli bidgatyň mejlisi diýipdir şu. Ähli bidgat, ähli batylyň mejlisi, birdende sen habaryň ýok-a beýläk barlygyndan habaryň ýok. Bar bolsaňky be hiç ondan barmaly däl. Emma barypdyrsyň, habarsyz barypdyrsyň, birdende baraňda birdende şeýle bolapdyr. En iza iza semi'tum ayatillahi nagan eşitýäňiz ki Allah Taala hökümlerini yukferu biha inkar edilýär we yustehzeu biha masgara edilýär. Fela tagudu ma'ahum eý ähli iman ki Siz eddaýy muhabbetiňiz bar, şolar bilen bile oturmaň, hatda ýahudu fi hadisin gaýri, bu gürrüň towuşýança, turdan gaýdyň şeýle Allah Taala. Şolar bilen günä edip dukala, şo mejlisi gurup dukala, şo tada şol Allahü Taalaň pygamberimiziň sünnetine ters, şerigata ters jelesäni gurup dukala, siziň hakyňyz ýok şolar bilen bile oturyşmaklyga diýip. Otursaň näme? Şo biziň öz türkmen dilinde, Aý hemsaýa barmasaň boljakmy näme? Dogan gardaş barmasaň boljakmy näme? Ýene bir zat barmasaň boljakmy näme? Allah Taala näme diýýär? Innakum iza misluhum. Eýni şonuň özi ýalykdy diýipdir şol. Aslynda siziň parhyňyz ýok diýipdir. Näme diýip? Imanym bar diýipdir. Sen gaýtam günäň ondan güýçlüräk. Soram Allah Taala hökm etdi ýaşlar. Innallaha jami'al munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. Bişik Allah Taala munafyklary, kafirleri hemişeki cehenneme saljak diýip. Sahaby tefsiri Kabyl Iştada aýtýar, Şu diýe bir ady musulman, welew ki ýüreginde zat ýok-da bolsa, şeýle bir jelesä nagahany barypdyr. Şo tada şonuň bile oturyşyp zat etse, dogry munafyk şu diýipdir. Hiç parhy ýok şu diýipdir. Emma sen şu biziň türkmençiligimizde şu şu wagt tapylyp duran zat, edilip duran zat, gewün gören jennet görmer diýipdir, köneler aýdypdyr, bilýän. Gewün görmek gowy zat-a, emma şu zat Allah Taala gewüne degilip dur. Şerigatyň depeläpdir sen. Her kim bolasyn diýýär Allah Taala. Her kim bolsun. Näde kim bolsa aýatyň ýeri aýtýar. Yuwadduna men haddallaha we rasula. Muhabbet etsinler Allah bilen kyýamata iman getiren adamlar, dusy etsinler kim bilen? Men haddallaha we rasula. Allah bilen pygamber ters durýanlar bilen gatnaşsynlar, otursynlar, muhabbet etsinler. Welew kanu abaahum eger çendike şolar atalary-da bolsa tertleşýärler, ew ebnaahum ýa oglan-uşaklary bolsun, ew ihwanuhum ýa doganlary bolsun, ew aşiretuhum ýa taýfalary bolsun. Galan zat galmasa hemmesini aýtdy şeýle däl. Atalaryň-da bolsun, doganlaryň-da bolsun, oglanlaryň-da bolsun, taýfaň-da bolsun başga näme, daş töwerekde näme. Şundan başga zat barmy näme? Şolar, ýagny seň ýakyn-ýakyn gardaşlaryň-da bolsa, Allatagala muhlyslardan, halyslardan, dogry imany bar adamlardan, Allatagala men şuny isleýän, siz imanyňyz bar diýip dursuňyz diýýär. Ulaika ketebe fi kulubihimul iman. Indi Allatagala şolara buşluk berýär. Şeýle bir adamlary, şaýat bir taýda zelil bolsunlar, gözden gaçsynlar, dile, dile düşsünler, barmak çommaldyrsyn olara. He? Olary jamada şahsen zir-sal salsynlar. Külden marahy mamlalaryny gat etsinler, iş bermesinler, angoşnama bolsunlar. Emma Allah Tagalaň ýanagda ärisi bar şolaň. Nagadyr Allah Taala şolara Kuranyň pakyň özünde dogrusy terjimesinde getiripdir. Ulaike has şo jemaat. Şeýtýän jemaat. Hudaý diýip durarlar. Pygamber diýip durarlar, şerigat diýip durarlar. Halk her näme diýsin, halk bilen işimiz ýok biziň diýip durarlar. Ulaike has şo jemaat ketebe fi kulubihimul iman. Allah Taala şonuň ýüreklerine muhri iman diýen nakş uruldy. Iman şolaryň ýüreklerinde sabyt gadam. Iman şolaryň ýüreginde Allah Taala gaýymlajak. Wa aýyedahum bi ruhim min. Allah Taala feýzi gaýby bilen şolary medet etjek Allah Taala. Nusrat etjekdir şo taýda. We yudkhiluhum bu bu dünýäň gürrüňi. Iman ýürekde ussa bar, zindigi ruzmerrede mänewi taýdan, maddy taýdan Allah doly medet edip durjak. O dünýede we yudkhiluhum saljak şolary jennatin tejri ol bir baglyklara, bossanlyklara, şol jenneti ki akyp barýar onuň aşagyndan, baglarynyň aşagyndan akarlar akyp barýar. Näçe gün saljaklar? Bir aý on bäş günmi? Ýok. Halidine fiha hemişe saljaklar diýip. Hemişe gysalajak. Indi şaýat sen birini birini bagyna salsala, aý soram narda däldir ya şuňa baga salyp goýberdi biziň özümizi. Allah sen men narda da boljak diýipdir. Radiyallahu anhum. Allah şolardan razy. Wa radu anhu. Olar da Allahdan razy. Allah näme muhabbet etýär? Men öňçe öz adyny getirýär. Men şolardan razy diýipdir da. Olar Allahdan razy diýip, öňçe men razy diýip, olar da Allahdan razy boldy diýip. Ulaika hizbullah. Şu jamaati ki, jamaada Allah Taala bilen Pygamber sallallahu sünnete mutabyk ýaşajak bolup, şeriata ýaşajak bolup, şu forum enguş nama bolup, şu forum ýaşaýan adamlar ulaika hizbullah, Allahnyň leşgerisi diýipdir. Ala inne hizballahi humul muflihun. Gawatdan gulak asyň ki Allanyň leşgeri şular nejat tapjak diýip, şular nejat tapjak musulman. Olam şu taýdan bar ýani şu jamaada muhlis bolup ýaşamak. Eger insan şu yhlasyň gadyryny bilse, hiç wagtda gawşap bermez. Şon biz gorkamzak. Nämeden? Munafyk bolmakdan biz gorkmaýarys. Halyňky kitaplarda nagadyr gidýär, Medinede 700 däne munafyk barmyşdyr, palançy munafyk barmyşdyr. O sahaby tefsiri Kabulida näme diýýär bilýäňmi? Sahaby tefsiri Kabuli şeý diýipdir, Pygamber aleyhisselam diýýär, mesjidinde diýýär, menberine münüp diýýär, 30 adam adyny tutupdyr diýýär. Falany ol falany çyk, sen munafyk diýip. Şo namaz okup duran şonda. Falany ol falany çyk, sen munafyk. 30 neferiň adamy. Näp namaz okyp pygamberiň ýanynda bar ahyp ämin diýip duran adamlaryň 30-yny çykaryp goýberipdir diýip pygamber. Sen şeýdämi şonda biz şoň içinde bolsak näce sykyljak bilýäňmi? Emma onda suw bolsa saryljak şonda. Jan meň adym tutaman ha. Meň adym tutaman. Osam Hasan Basri rahmetullahi näme diýýär? Men diýýär 30 däne sahabany gördüm diýýär. Sen olara görsen diýermi kadyr siz diýýär. 30 däne sahabany gördüm. Nämeden gorkýardy diýýär? Munafyk bolamam men gorkýardy. Emma çünki şu tälimatlar biziň öz aramyzda murur bolanak, aýdylanak, diýilenak, biz pikir etýär munafyk diýýär şu märk bir munafygyny satdam. Şolam kadyýete munafygyny setdä, şol bolmaka. Wal munafiqun wal munafiqat erkek munafyklar, zenany munafyklar, zenanlardan da aýtdy Allah Taala. Kim ýada şe zenanlardan munafyk bar. Do Kuran terjimeni Allah Taala getirdi. Wal munafiqun wal munafiqat erkek munafyklar, zenany munafyklar, ba'duhum min ba'd ahlaklar bir-birine meňzeş. Näme etýärler? Şahy barmy şolaň? Näz näme tanymaz şony. Ya'muruna bil munkar teleke buýurýarlar. Şerigata ters. We yenhauna anil ma'ruf şerigatdan da gaýtarýarlar. Kuran sünnetimize ýaşajak bolýar nädip ýaň? Bir sen başyňa düşdümi? Ey Allah Teala şoňa munafyk diýipdir, şahydam ýok şoň. Gaty habardar bolmaly, edip bilmeýäňmi? Dogrusy şu diýil agal. He? Lagal sen täýit et. Nauz billah gelip telekä buýursak, bu şerigata ters buýursaň, sünnete mutabyk ters buýursaň, nädip ýaň muny? Nädip ýaň muny? O arada dost oglan biri sakgal goýupdyr bende. Osam tükana bardym diýä. Näme sakgal goýupdyrsyň ha? Näme jebin meni ejem aýyrdy diýdi. Berekella, Allah kuwwat bersin, gaýrat edewer. Imanly bolsun. Aňry tükana bardym diýä. Ýene näme sakgal goýupdyrsyň ha? Kakam aýyrdy diýdi. Om aňry ýene ýok bolsun-da, haçan sen şu şeýdip gelmeli. Om ahyr bir tükana baramda dost ogullar bir ýesek günde näme? Sakgal goýup maňa pygamber sünnet. Aý boý, nädip ýaň? El çek baba sen heniz boldy şu da Musulman şu. Jahil musulman, ylmy ýok bile. Ejemiz diýseň aýby ýok, dädemiz diýseň ka hemme ýedi pyşdyň gyr, sakgal goýup duran aýby ýok. Berekella, Allah kuwwat bersin. Emma sünnet diýsek mana ahim, äjip bir musulmançylyk boldy musulmandygy. Allah hemjemize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.